ikinci soru freezing point depression and boiling point elevation, yani donma temperaturasının peselme ve kaynama temperaturasının artmağı. Soruda 54 kg glukoz 250 gram suda eritilende suwun donma ve kaynama temperaturaları näle täsir eder diye. İlki tema men düşündürüş yerden, yani donma prosesine hem bolup geçýär, kaynama prosesi ýadyňyzda bolsa, yani aýdal şoň içinde buz bolsa, buzyň moleküllary bir-birine ýakyn durýar şeýle. Ve su bolsa, şuna men buz diýen, buz yani ice neçesi, bu da su. Berde moleküller aralygy açyk-açykyrak bolýar. Ve su berde de buğ, yani su 100 gradusda buğ garýar. Bunda da molekülleriň aralary has hem açyk bolýar, yani buğda. Aýdal sudan buğda geçende doňma bolýar, sudan buğa geçende de kaynama bolýar. Ya da tapagy ýok, buzdan gön buğa geçende de kaynama bolýar. Indi islendik madda suwun doňma temperaturasyna näle täsir edýär? Arsa su 0 gradusda doňýar. Ýöne aýdaly bir şuň aralarına madda goşulsa, şeýle görkezýän. Yani doňmak diýmek moleküller ýakynlaşýar, iň soňunda da doňanda da has ýakyn bolup durýar doňmak diýmek. Eger aýdal suwa duz goşsak, şu suwun içine duz goşsak, şu nokatçyklar, gök nokatlar duz diýip hasap edeli. Bu su aslında nolda doňýanmasa, şu bölüçüklerin hasabyna nolda doňup bilenok. Seýädende şu bilen şu ikisi bir-birine ýakynlaşak bolany arasyna şeýdik girýär. Ve şunun doňmasy biraz wagt alýar. Yani wagt alýar diýdigimiz ýyllyk wagt diýmel bärde 0 gradusdan aşak. Aýdal -1, -2 garap madda mukdaryna göre täsir edýär. Kaynama temperaturasy näle? Kaynama bolanda şu madda bärde doňmagyň tersine üstüne aýdal şu molekularyň üstüne durýar da şunun uçup gitmegine ya da şularyň uçup gitmegine päsgel berip aýdal su 100 gradusda kaynayan bolsa, şonu meselem 105 gradusda kaynadýar atylan madda göre. Ýöne bir zady bellemeli, muştaýda bellik. 1000 gram suwun içinde 1 mol islendik madda, yani madda glukoz bolsun, natri klor, duz bolsun, maddanyň jismine bagly däl, yani haýsy maddadyna bagly däl, mukdaryna bagly. Yani suwun içine goýulan mukdaryna bagly. Yani şu muktary on kaynama temperaturasy aýdal 1 moly 0,51 ýetkedýär, doňma temperaturasy bolsa 1,86 ýetkedýär. Yani kaynama temperaturasy 0,51 ýokarlandyrýar. Yani обычный 100'da gaýnaýanmasa 100,51'de gaýnaýar 1 mol islendik madda goşulsa. Ve doňma temperaturasy 0'da doňýanmasa 0'dan 1,86'ni aýrýar, -1,86 gradusda doňýar. Bu da ýöne 1000 gram suwa degişli. Indi soragymyza geçelim. Indi bärde proporsiýa gurmaly bolýar, näil proporsiýa gurýar şuňa göre. Yani bärde doňma we gaýnama temperaturasy näle ýetgär? 1000 gram suwun içinde, şu taýt 1000 goýar, 1000 gram suwun içinde 1 mol ýokary 1, şu taýt men 1 mol diýip ýazaýyn. 1 mol islendik madda 10 gram suw. Kaynama temperaturasy 0,51 ýetgär. Yani 0,51 ýetgär. Şu ýetgärde biz delta T'ni alýandyr. Ýöne temperaturaň özünde, yani 0,51 ýetgär. Delta T diýmek temperaturaň tapawut diýmek. Indi biziň elimizde näme berilen? 54 gram berilen. Ve ilki biz 250 gram suw berilen. 250 gram suw ýazalyn aşagynda. Indi şu taýt näçe moldugyny biz şu gram mola geçirmeli, yani n deňdir. Mol deňdir massasy paýlanyna molar massasy. Indi şu taýda massamyz belli 54 gram. Bu molar massasy näle bilýäs? Kömürüň tablitsadan 12 görseňiz, vodorodunky 1 ve kislorodunky 16. Yani
6'yı 10'a köpeltýäs. 72 onu 12 goşýas. Onuň üstüne de 6'yı 16 köpeltip goşýas. Ýagny 180 bolýar. Malyar massasy 54 bölmek 180. Ýagny näçe mol bolsa şo bolýar-da. 0,3 mol. Şuýa 0,3 mol diýip ýazýas. Ve x. Ne şeýle atanaklaryny köpeltýäs. Ýagny muňda bir x'e köpeltýäs. Başgaça muňda birimiz 0,01 bolar. X tengdirim 0,51 köpeltmek 0,3 bölmek 250. 0,3'üm 250'ye bölýäs. 0,0 bolýar kalkulatorda köpeltip görseňiz 0 0 12. Jogabymyz 0,61 bolýar. X tengdir 0,61. Onu diýmek suwun gaýnama temperaturasy 0,61 üýtgedýär. Ýagny bärde biz delta T'ni tapdyk. Bu diýmek näme diýmek? Suw 100 gradusda gaýnaýan bolsa 54 gram glukoz goşsaňyz, şo suwun gaýnama temperaturasy 100,61. Ýagny suw 100,61 gradusda gaýnaýar diýdik şu. Doňma temperaturasyna da edilýän proporsiýa gurýas. Ýagny muňda 1 gram suwda 1 mol silindik matda bolanyny doňma temperaturasyna ýagny 1,86 üýtgedýän bolsa, biziň elimizde 54 gram glukoza diýdik, ona molu geçdik ýagny 54'ü 180'e bölüpdik. Muň malyar massasy 180 gram mol. O da 0,3 mol bolupdy. Onuň bölýäs. Näçe gram suw diýe bärt? 250 gram suw. 250 tengdir x. Bu bir muňa bölsek 0,01 atanaklaryny köpeltýäs ýagny şoňa 0,01 x tengdir 1,86 ýa köpeltýäs. Ilki 0,3 250'e bölelim. 0,3 250'e bölsek 0,012 bolar. Onuň 1,86'a köpeltýäs. Ýagny 1,86 köpeltmek 0,012. X'imiz şuýda 2,23 çykýar. 2,23 gradus. Ýagny bu tapawut diýdik. Ýagny birinji garaýan adymyz delta T. Bu da delta T. Ýagny 2,23 tapawut etmeli. Ýagny obyçny suw 0 gradusda doňýan bolsa 2,23 aşağı gitmeli. Ýagny 0-dan 2,23 aýyrsaňyz temperatura diýmek doňma temperaturasy -2,23 gradusda bolmaly. Ýagny suwun içine istendik matda ýagny glukoza goşsaňyz suwun doňma temperaturasy keselmeli. 50-nji soragda näme diýär? Natri klor suwda güýçli ereýär we natri we klor ionlaryna dargaýar diýär. 11,17 gram natri klor 250 gram suwda erese erginiň doňma temperaturasy näme diýär? Biraz bulaşdyryp biljek sorag sizi. Näme etmän şoň üçin şuýda ilki natri klor, natri we klor ionlaryna dargaýar diýip ýönelige näşin bermändir şu zat ýöneligine. Bu obyçny hasaplamalardan üýtgeşik diýdik şu. Ve şunu ýönelige bermändir, güýçli ereýär diýip. Indi bu näme etmeli? Şol ikisinden uğralyp başda bir natri klorumuz näçe mol bar? Ýagny ilki suwa atman kap. Hiç zada darganyp, ýagny özü darganyp suwa atanmazdan soňra natri we klor bolýar. Molny tapmak üçin şoň gramyny malyar massasyna bölmeli. Natri kloryň malyar massasyny tapmaly ilki. Natriňkin tabliçadan görseňiz 23, klorunkum 35,5. 23 bilen 35,5 goşsaňyz 58,5. Malyar massasy 58,5. Onu 11,17'ni 58,5'a bölüm. Şonda natri kloryň mol çykar. Dengdir. 0,2 mol. 0,2 mol. Bu näme diýdi? Ýani başda 0,2 mol natri klor bar, soňra suwa atanmazdan soňra muň hemmesi gidýär, ýagny -0,2 mol. Oň ýerine aýdal natri plus bilen klor minus reaksiýany ýazaly. Başda şu natri kloryň özü bar, şulardan hiç zat ýok. Soňra şu gidýär, 0,2'den hiç mundan hiç zat galmaýar. Ve şundan 1 mol gidende 1 mol emele gelse, bärdenim 0,2 gidende 0,2 mol emele gelýär. Ve 0,2 mol klor emele gelýär.
Hepsinde 0,2 mol emeleger. Şunça diýen netijede şundan 0,2 mol var suwun içinde we klordanam 0,2 mol var. Indi bu näme diýdigi? Natri klor suwa atylanda ýeköz bolany natri bilen klor aýra görnüşde bolýar. Natri bilen klorlar aýra görnüşde. Buların hersi bir madda bolup gidýär ýani şeýle natri we klor bir topar. Şu taýda da natri klor diýeli. Yani şular aýratyn görnüşde bolýar suwun içinde birleşip durany. Eger suwa atman kap, buların ikisi büte bir zatdy. Soňra ionlaryna daraýar. Indi bu näme diýdigi? Näçe mol madda bolar suwun içinde? Yani 1 mol natri klor bolanda 1 mol natri bilen 1 mol klor emele gelýärdi. Jem 2 mol madda emele getirýärdi. 0,2 molum 0,2 mol natri bilen 0,2 mol klor emele getirdi. Yani jem 0,4 ikisini goşsak 0,4 mol madda. Yani 0,4 mol madda diýmen ion. 0,4 mol sany ionlar suwun içinde var. Şimdi bundan sonra proporsiyon kuruyaz. Yani 250 gram 250 gram su diýip beripdir bize. Suwam häzirlikçe belli koýar. Onuň proporsiýony näme gurulýardy? 1000 gram suwda 1000 gram suwda 1 mol maddanyň doňma temperaturasyny suwuň 1,86 ýetgeder. Biziň elimizde 250 gram suw var. 250 gram suw var. Ve näçe mol madda var? Natri bilen klor ikisi bilelikde 0,4 mol madda var. Ve bular suwun gaýnama doňma temperaturasyny x ýetgeder. Natanaklaýyn köpeldýär. Bunda bir x'e köpelsek, ýagny 0,0 bir x bolar deňdir. 0,1'i 0,4 250'e bölüp onuň 1,86'a köpeltmeli. Ýagny 0,4 bölýäs 250 köpeltýäsen 1,86 şeýletken. Olum 0,029 çykdy. 0,0 kalkulatorda köpeltip görüp bilersiňiz 29,76 çykdy. 0,029,76 inem bölýäs 0,01 2,97. X'imiz 2,97 çykdy. Demek suwun gaýnama temperaturasyny 2,97 ýetgeder. Ýa-da bolmasa suwumuz minus 2,97 gradusda doňar. 15 gram ionlaryna dargamayan madda 500 gram suwda eritilende suwun doňma temperaturasy 0-dan 0,90 gradusda çen peselýär. Suwda eren maddanyň molekulyar massasyny tapyň diýär. Näil tapýas? Bu proporsiýany ursak 1000 gram suwda 1 mol madda silendik 1 mol madda bolanda suwun doňma temperaturasy 1,86 ýetgär. Biziň elimizde näçe gram suw var? 500 gram suw var. Biziň elimizde 500 gram. Ve maddanyň moluny bilemizok. X mol diýeli. Gram berilen ýöne moluny bilemizok. 15 gram ionlaryna dargamayan madda. Biz ilki moluny tapaly şoň X mol madda näçe ýetgedipdir? 0-dan 0,93 diýmek. Onu biz tapaly nädäs 0,93 ýetgedipdir. Şimdi atanaklaryny köpeltip şu taýda x tapmaly bolýar biz. Ýagny başgaça x maddanyň mol diýsegem bolar. Ýagny 1000'e bölsek 0,01 0,93 köpeldýäs. Köpeltmek 0 0,93 bolar. Deňdir 1,86 inem köpeldýäs x bölmek 500 ýagny 1,86 köpeltmek x bölmek 500. De x'in ýeközüni şu taýda galdyrmak üçin biz 500 köşüňe köpeltmeli bolýar. Çykanlardan 1,86 bölmeli. Yani bundan aňarsy matematika. Yani x'imiz 0,25 çykdy. 0,25 mol gerek ekeni 0,93 ýetgetmek üçin yani biz mol tapdyk şu taýda. Formula boýunça şu x'imiz mol bolmaly. Mol tapdyk bärde gram berilen mol deňdir massa paýlanan molar massa. Yani massamız belli 15 gram. Molar massany tapmak üçin 15 bölmek 0,25 etmeli bolar.
deňdirem 60. Demek bizim malyar massamız 60 gram mol. Bize bärdediň malyar massany soraýar, haýsy maddadan sorany we bize jogap tapdyk. 59 soraga geçeceğiz. Soradan näme diýär? 13,18 gram suwly erginde ionlaryny dargamayan madda 100 gram suwda eredilýär. Yani 13,18 gram bir madda 100 gram suwda eredilýär. Suwun gaýnama temperaturasy 100'den 100,765 gradusa çen ýokarlanýar diýär. Suwda eren maddanyň molekulyar massasyny tapmak. Indi bizde 1000 gram suwun içinde 1 mol ıslandyk maddaň gaýnama temperaturasy 0,51 ýetýär. Şonu proporsiýa goýup ýazaryn. Yani 1 mol madda 1000 gram suwun içinde suwun gaýnama temperaturasy 0,51 ýetýär. Biziň elimizde näçe gram suw var? 100 gram suw var. 13,18 gram ionlaryna dargamayan madda diýär. Yani suw. Biz şoň ilk molny tapaly, x mol diýeli. X mol. Soň molny tapsak, massasy belli, ondan soňra malyar massany tapyp biler. Näçe ütgedipdir? Tapagy nädäýär? Yani 100,765'den 100'i aýrýar. 0,765 ütgedipdir. Ne? Bundan aňyrsy matematika, yani atanaklarını köpeldip şuradan x tapyp bilersiňiz. Yani 0,765'i 1000'de 1'e köpeldiýäňiz. Sonra çıkan 100'e köpeldiýäňiz. Onu 0,51'e bölýäňiz. Garaz şuradan x'imiz bizim 0,15 mol çykýar. 0,15 mol. Şimdi bizim yeni bir formulamız vardı. Yani mol deňdir massa paýlanan malyar massa. Şurada massanın yerine 13,18 gram koysanız, molun yerine de 0,15 koysanız, şurada malyar massa deňdir 92 gram mol çykýar. 60. soruda näme diýär? Suwun doňma temperaturasyny -27,9 gradusa ýetirmek üçin 400 gram suwda näçe gram gliserin eredilmeli diýär. Ýene de biz formulamyzy ýazýas. Suw 1000 gram suwda 1 mol ıslandyk madda oňdan doňma temperaturasyny 186 ýetýär. Ýagny 1 mol madda 1000 gram suwda suwun doňma temperaturasyny 186 ýetýär. Biziň elimizdäki maddaň moluny bilemiz ok, x mol. Yani elimizdäki suw miqdary belli, 400 gram suw. Gaýnama temperatura ütgeýäni belli, yani 27,9. Tapawut 0,27,9 gradus ýetirmek üçin tapawut, yani 27,9. Şimdi şuradan x mol tapmaly, yani 1000'de 1'i 27,9'a köpeldýär, 186 inem şuna köpeldýär. Yani 186 köpeltmek x bölmek 400 deňdir 27,9 köpeltmek 1 1000'de 1. Başgaça 27,9 1000'e bölseňiz hem çykan jogaby 400'e köpeltýäňiz we 186'a bölýäňiz. Garaz bundan artık kalkulatorda hem işläp bilersiňiz. Şurada x'imiz deňdir 6 mol çykýar. Şimdi bizim yeni bir formulamız vardı, yani mol deňdir massa paýlanan malyar massa. Bizim x molumuz belli 6, malyar massamyzdan beripdir bize 92. 92'ni 6'a köpeltsek 552 gram bolar. Demek bizim massamız deňdir 552 gram gerek yani. Demek suwun doňma temperaturasyny -27,9 gradusa ýetirmek üçin 400 gram suwda 552 gram gliserin eredilmeli bolýar da jogabymyz. Esaça şundan bar.